17-nji maýda hormatly prezidentimiň gatnaşmagyna açylan Magtymly Pragynyň ýadygärligi hemde Magtymly Pragy meden feýilgäk toplumy ýurtlary we halklary medeni we ynsanperwer taýdan hasam ýakynlaşdyrmagyň öz boluşly köprüsi bolup hyzmat etmekde möhüm ähmiýete eder. Munyň şeýledigine Magtymly Pragy meden feýilgäk toplumyny oturdulan heýkeliň ýanyna geçirilen meden dabaralardan şol sanly daşary ýurtlaryň türkmenistany işleýän adata naşary we dowlat ýerli ilçileriniň bu ýerde oturdulan daşary ýurtlaryň görnükli şahsiýetleriniň heýkellerine gül goýmaklaryndan göz ýetirmek boldy. İlçiler bu ýerde dabaraly garşylandylar. Hormatly prezidentimiň bu toplumyň açylış dawrasyna eden çykyşyna türkmen halky müňlerçe ýyllyk taryhynyň dowamyna adamzadyň umumy ösüşine uly täsir eden ruhy we meden gymmatlyklary döreden halkdyr. Şahyryň eserleri dünýä edebiýatynyň adamzat medeniýetiniň dürler hazinasyna hem ýeşelik orun alanlar diýen ajaýyp jümleler bar. Munyň özi bu medeni feýilgäk toplumda daşary ýurtlaryň dünýä belli görnükli akyllarlarynyň heýkelleriniň oturdylmagy bilen hasam uly mazmuny eýe bolýar. Çünki şol şahsiýetler hem döreden eserler bilen umumy adamzat medeni ösüşüň gençi hazinasyna uly goşun toşun ägirtlerdir. Şoňa görä gahrman arkadagymyzyň başlangyjynyň we paýhatly pikirlerinden dören we amala aşyrylan bu taslama dünýä halklarynyň medeni aragatnaşyklaryny pogtalandyrmagy münasip goşun tolup hyzmat edýär. Munyň özi bu ýerde oturduran her heýkeliň ýanyna degişlikde ýerine ýetirilen meden çykyşlardan ýüze çykdy. Türkmen artistleri her şahsiýetiň dörejligini mahsus eserlerinden bölekleri ýerine ýetirip, sungat diliniň ösü bilen dürli çykyşlaryny görkezdiler. Daşary ýurtlaryň Türkmenistany işleýän adata naşar we dowlat ýerli ilçileri meden feýilgäk toplumynyň çäklerine oturdulan heýkellere gül goýup, olara baş egip tagdim etmek bilen bu görnükli şahyrlyň, ýazyjylyň, akyllarlyň döreden ähmiýetini hiç ýetirmejek eserler arkaly dünýä medeniýetiniň ösüşine goşuntylaryna hemde galyran edebi miraslaryna çuňur sarpalaryny beýan etdiler. Çünki meşhur, parasatly, ynsanperwer we akyllar bu şahsiýetleriň dörejlik miraslary bahasyna ýetip bolmajak uly baýlyk bolmak bilen dünýä edebiýatynyň aýrylmaz bölegine urildi. Olaň eserleri belent ahlak sypatly, hakyky ynsanperwer, kalplary nurany, kämil ynsanlary terbiýelemekde. Yer ýüzünde parahatçylygy, abadançylygy, halkyň arasynda agdybirligi, dost soganlygy ösdürmekde hem de wagt etmekde uly ähmiýetliler. Şoňa görä olaň edebi mirasyna hemme döwürlerde de uly sarpa goýulýar. Munyň özi geçen döwürleň meşhur edebiýat ustadlarynyň, filosoflarynyň eserleriniň hataryna münasip orna eýlen hemde dörejiligi dünýä medeniýetiniň altyn hazinasyna giren Magtymly Pragynyň watanyna, parahatçylyk ýörelgelerine, umumy adamzat gymmatlyklaryna uly ähmiýet berilýändigini ýüze çykarýar. Dünýäde her bir halk öz milli gymmatlyklary, mirasy, medeniýeti, sungaty, edebiýaty bilen tanadýar. Insan aňyetini ösdürmekde, hoşniýetli gatnaşyklary berkitmekde, edebiýat we sungat eserleriniň ähmiýeti ören bolýar. Medeniýetiň we sungatyň kämilleşmegi dünýäde agdybirlik, ynsanperwerlik, dostluk ýörelgelerine dabaralandyrmaga ýardam berýär. Medeniýetde halkyň ýol ýörelgesi, ruhy dünýäsi, şöhratly taryhy, gadymy gymmatlyklary öz bolşy şöklenýär. Medeniýetiň ösen ýerinde milletiň dörejilik ukyby artýar. Şeýle bolan soň gahrman arkadagymyzyň başlangyjyndan dören bu taslamaň amala aşyrylmagynyň häzirki we geljeki nesiller üçin ähmiýeti ören bolýar. Şoňa görä bu ýere ýygnanan şeýle taslamanyň durmuşa geçirilenligi üçin türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadagymyza hemde hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyza tüý sürekden hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Magtymly Pragynyň dowrunyň 3 ýylynyň bayram edilýän şeýle dürli mazmunly şäherleri ören baýlygy bilen tapaklanýar. Şolaryň hataryny paýtagtymyzda Aşgabatyň şahy ýollarynyň çatyrlyklaryna beýik Pragynyň goşgalarynyň dürdäne tetirleriniň ýazylmagy uly täsir galdyrýar. Esasan hem şäheriň günorta künjegindäki Arçavil şahy ýolunyň urnaky aýlugly çatyryklarda şu günleri beýik Magtymly Pragynyň öwüt ünlügi häsiýetli parasatly goşgy tetirlerini okamak bolýar. Bu orta halkymyzyň çuňur felsepe
hemde paýhasy mazmuna baý eserler bilen taryhda öçmejek uly ýygy galdyryp ýaşap geçen parasatly akyllar şahyr ogluny bolan söýgüsini hemde edebi mirasyny bolan gyzyklanmasyny hasam artdyrýar. Şeýle hem munyň özi Beýik Piragynyň eserleriniň wagt edilmegi urna alınıp barlayan işlen hatarına münasip urna eýleýär. Çünki Magtumuly Piragy Alman edebiýatyň dünýä medeniýetiniň özünden öňkü gazananlaryny akyly eleginden geçirip dürdäne eserler döretdi. Onuň umumy adamzat medeni ruhy hazinasyna giren şygyrlary bugün dünýä dilleriniň köpüsinde ýanlanýar. Şeýle hem türkmen nusgawy edebiýatymyň görnekli we beýik şahyry Piragynyň sözlerinden başga da Gahryman Arkadamyň Magtumulyň dogulanynyň 300 ýyllyk şanly senesine bagşlap döreden Pehim Paýhas ummany Magtumuly Piragy atly goşgasynyň Aşgabatyň görküni artdyryp, oňa ajaýyp hemde şuňgur mazmunly täsirli öwüşgünler bagşlaýar.